Umuman biziň türkmenlerimizde bagt guşy ýedi gezek gonýarmyş diýip bir neme bar-da, aýtgy bar. Ýedi gezek gonýar bagt guşy. Onsoň şony men sanadym ilki, beh bagt guşy ýedi gezek gonarmyş. Indi şol-ä bagt guşy diýen goşguda galany beýan edýän. Bagt guşy, bagt guşy ýedi gezek gonarmyş, hany bir ýatlaýyn gonaýdymykan? Ýa-da bize tarap uçup gelýäni sürüden azaşyp galaýdymykan? Bagt guşy ýedi gezek gonarmyş, hany bir sanaýyn gonaýdymykan? Ýa-da oň perleri zeper tapynyp, ýollarda ganaty synaýdymykan? Bagt guşy ýedi gezek gonarmyş, heý birdir ýarymy galaýdymykan? Ýa-da gijelikde gelip ýalňyşyp, Goňşularyň tamyna gonaýdymykan? Soň aýaly goşulýar. Kaka sen nämeleri sarnaýaň? Olaň birinjisi-ä özüm bolmaly. Galan altysyny tapsaň bolany, han aýt haçan şolar gelmeli? Diýeninden äri ullan dem alyp, bir içerik girdi, biram daş çykdy. Wah keýwany birinjisi sen bolsaň galanlarynyň gonmajagy düşnükli diýdi. Aý sag bol.